Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 23-nji iýuny Azat Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigine başlaýar. Bu gedekki gepleşigi ýerite söhbetdeşlik görnüşine geçirýän. Söhbetdeşlige de Türkmenistanyň ýaşlar hereketi diýilip adlandyrylýan hereketi esaslandyrjylardan biri Goşuthan ady bilen tanylýan Nur Muhammed. Nur Muhammed gepleşigime hoş geldiňiz. Hoş gördük. Sağ olun. Salam ey vatandaşlar, ey dinleyijiler. Nur Muhammed'in öňü bilen sizi gutlamak isleýän öňün 21-nji iýunda siziň ýörüýte bir jemgyýetçilik guramaňy Türkiýede hasaba alınıpdyr, registrasiýa edilipdir. Gutlu bolsun. Köp sağ olun, minnettar. Hawa biziň özümizden begenýär, şular ýalyk bir gurama açyldy. Ýaşlar halkyň arasyndan gollaw berilip açylan bir gurama. Guramaň ady näme hem indi maksady näme? Bir siýasy gurama diýelim. Men bilişime görä jemgyýetçilik guramasy türklerin dilinde onu dernek diýip adlandyrýarlar. Ýöne bu jemgyýetçilik guramasy bolýar da. Indi bu siýasy iş bilen meşgullanmajaga meňdeşde bu guramaňyz. Indi şonu birazjyk düşündirä aýtaňyz, guramaňyzy nähil at bilen hasaba aldyrdyňyz hem minol näme bilen meşgullanmakçy esasan? Ne biziň birinji aýtjaklarym dernek tikki diýe Türkiýede ýöne türkmençe şol jemgyýetçilik guramasy bolýar da. Ady Oğuz boyu eğitim, kültür we ýardymlaşma dernegi. Biziň şo dernegiň ady. Türkmençe bolanna türkmençe terjime edilen ady nähili terjime edilýär? Şoň içinde bilim var, medeniýet var, biram birek-bire ýardymlaşmak, kömekleşmek, maksatlara eýerýän zatlar var. Yani bu ýerde Türkiýede bu adaty da hatda geçen statistikasyna seretdim. 10.000 adam, beýneme 10.000 sanak şular ýaly gurama açylypdyr da Türkiýede. Onu guramany açmak atwyr kyn zatlar, çaşdyrmy zatlar, ýöne esasy şoňa şol jemgyýetçilik guramanyň içindäki bolup biljek agzalar sany halkdan goşun berip biljek adamlaryň bolmagy gerek da. Bolmasa gurama açmagyň manysy ýok. Eger oňa hiç kim gollaw bermese, şol halkdan adamlardan bir gatnaşyp, gelişip gidişip agdyberleşip bir zatlar etmejek bolsa, o gurama açmagyň hiç manysy ýok. Hiç peýda. Indi gyýtgaçyk aýdaýsan soň maksadyny indi gurama döredipsiňiz. Indi bu siziň ýaşlar hereketiňizden tapawutlukda bir jemgyýetçilik guramasy. Sebäbi ýaşlar hereketine eýlen bolsa öz başly bir tiýat hereket hökmünde tanalýar da, tanalyp gelýär. Indi siz bundaşyndan şunday ýaly bir jemgyýetçilik guramasyny döretmeli dipsiňiz. Bir gyýtgaçyk aýtsaňyz maksady näme şu guramanyň? Gyýtgaça şu wagt siýasata goşulmak istemeýän, siýasat bilen gartaşmak istemeýän ýerleşdirmelerin sany öz çakdan aşa kän türkmenlerimizde. Siýasat diýilende burnuny sokmak istemeýän, goşulmak istemeýän adamlarymyz köp bolunur. Täpli menem ýaşlar hereketi diýip bir hereketimiz azda kän biziň bir siýasy hereketdi da, siýasy görüş, siýasy nemeler bardy. Indi biz şol jemgyýetçilik gurama bilen ne gördük biziň ýerleşdirmelerin arasynda kösünip gören raýatlarymyz bar, okuwçylarymyz bar, taliplerimiz bar, ene atalar bar, çagaly, maşgaly bolup ýaşap gören ana şolaryň kemçilikleri bar. Şolaryň şu ýurtda ýaşaýan täpli onuň käbir kemçiliklerini maddi taýdan mysal üçin biz gurama hökmünde gidip şol ene ataly çagalaryň arda islegler bar bolsa, bir şu hökümetden bir zat talep etmek isteýän bolsa biz eýem ýuridik licä bolup abyşny fizik şahsiýetden tapawutlukda biz hökümet edaralaryny ýutup bilýäs, guramalary ýutup bilýäs, kömek edin, inha biz şeýle şular ýaly türkmenlerimiziň şu Türkiýede türkmenlerimiziň bir problemasy bar. Gaýrat edin diýip biz baryp şolara kanuny taýdan, hukuk taýdan biz ni gollaw alyp bilýäs. Kömek talep edip bilýäs. Onu siziň guramaňyzda ýürüşler hem işlejekmi? Aýdaly ýuridik taýdan ýan kaýdyşyňy diýip kömek gerek bolsa, olara konsultasiýa maslahat hem gerek boljak. Ondan sizde şolar ýaly spesialistler boljakmy? Indi şolar ýaly spesialistlerim elbetde biz geljekde gödüňde tutýas, adwokatlary iş nemetmek üçin gelinne biziň raýatlarymyza mysal üçin adwokat hukuk kömegini berip biljek, maslahat berip biljek. Ol dernegiň adyndan belki käbir ýerleşdirme mysal üçin adwokat tutmana güýji ýetenok, adwokat bolsa da diýip görünür mümkin. Ana olar ýaly ýerleşdirmede de biz belki dernek şol guramaň adyndan, jemgyýetçilik guramaň adyndan gollaw berip biler.
Ya da gelip bir massagadan torap bilir nämesek diýip ana şonu adwokatlar, juristler bolar, ana olardan özleri hiç ýyl tölemän mut massagat alyp bilerler. Ya da biz olara eger Türkiýede näme her hili problemalara duçar bolýar biziň illeşdenmez. Ana olara biziň şol juristlerimiz, adwokatlarymyz juridik taýdan gollap beripdirler. Indi bir advokat hyzmaty diýilýär. Bular ýa-da pulodur ýa-da bir mutuna edilýän zatlar däl. Indi şuny mutuna kömek etjek spesialistler, adwokatlar tapylarmy şu işleri? Hemem seniň göz guramaňyň bir çykdyjylary bolar. Iň bolmanda bir jaý arend etmeli, ýani toğuna suwuna eýletine beýletine bir töle gerek bolar da. Bu zatlary siz näde etmekçi? Seniň bir girjeji çeşmeňiz barmy ýa boljakmy? Ya biz şu wagt täzirlikçe şonu biziň tüzük diýilýär da maksatnamasynyň hem içinde ýazylygy. Agda boljaklar biziň guramamyz elbetde girjeji çeşmesi ýok. Şoň üçin hem gelip biljek agdalaryň agdalyk tölebi bilen ýa-ni 50 lira awa. Şoň bilen häzirlikçe gözüňe tutarmyz, öz maksatnamamyzda da görkezdik. 50 lira agdalyk nemesi bilen 100 adam agda bolup her ay şoňa 50 liradan төлep edip duranyny da şonuň öz çykdyjylary ýapylýar. Biz halkdan aýra bir hereket däl, parça däl, topor däl, biziň esasy maksadymyz şu halkyň hem öz gollugyny gerekdirdi. Bizim hem elimizden yuridik taýdan edip biljek kömeklerimiz bolup biler. Sebäpsiň biz yuridik şahsiýet bolup gidiýär guramamyz. Indi siz bir tarapdan siziň gözüňizde halka kömek etmekçi ýöne beýlek tarapdan eger gurgu çatýan adamlar bar bolsa iň bolman ýan kaýdyşyňy diýär bu 50 lira, 60 lira, 100 lira kömek edebilecek adamlarym öz goşantlaryny goşdy. Olaňam öz halkyna kömek etdi bolýar-da. Sebäbi siziň guramaňyzda halka kömek etmekçi ýöne siziň guramaňyzyň hem ýa birdeji çeşmesi bolmanyny üçin eger şu guramaňyzda kim agda boljak bolsa şolar agda bolup öz bolşdy bir şol agdalyk wuznotyny töläp duran ýaly bir mekanizm boljak da. Şoň öýdi. Näýlem boljak. Olaňam halka kömek etdi boljak. Şu agdalyňam öz geçirýän puly nirip gidýär, ahyrdan ýene şol halkyň alady üçin gidýär. Yok many ýa-da. Indi şu taýda başga bir sorag ýüze çykýar. Indi siz Türkmenistanyň ýaşlar hereket diýen bir hereketiň başynda oturan bir asanly liderlerden biri. Indi siz şu ýanky Türkmenistanyň ýaşlar hereketiniň işinden indi çekilmekçi bolýaňyzmy? Eger siz häzir jemgyýetçilik guramasyny şeýdip alyp gitjek bolsaňyz, o jemgyýetçilik guramasynyň öz iş prinsipi, siýasy guramaň prinsipi bilen deň gelmeýär da. Onda siz ýaşlar hereketinden çykmakçymy? Onu men ýaşlar hereketi bilen baglanşygym galmaz diýen, sebäpli aşakda şol ýaşlar hereketini dolandyrmakda özüni höwes bildirýän ýaşlarymyz bar. Tölemez dowam etsinler. Biz hiç ýylak nämämiz ýok. Men etjek bolan işim jemgyýetçilik guramasy bilen dowam etmekçi. Şoň üçin hem ýaşlar hereketi nemesinden hem çykmakçy, ýani syýasy nemeden has beter jemgyýetçilik guramalary bilen şol meýdanyna halk bilen bilelikde käbir problemalaryň üstünde edir şol sanyny ekrana näme etdiňiz diňe ekrandan gürleýäňiz diýilen söz bar da, şoň üçin birazjyk meýdanyna aktualny ýyleşdirmegem hem şu gurama gelmegini, gatnaşmagyny, tanışmagymyzy isleýär. Bir gatnaşyklarymyzyň ösdürilmegini maksat edinýär. Ýöne bir söz bar da siýasatdan daşarda durmuş ýok diýär. Da durmuşda etlendik zady bar, siýasatyň içinden çykarmak mümkin däl. Esasan biziň Türkmenistanda raýatlarymyzyň ýüzbe bolýan problemalaryny siýasatdan daşarda gödäne getirmek mümkin däl. Sebäbi şol görýän problemalaryň özüň göz başyna siýasy çözgütler dur. Şo taýda Türkmenistanyň aýdaly hökümetiniň alyp barýan siýasaty dur. Şo siýasatyň netijesinde de adamlarymyz ine pasport meselesinde ýa aýdaly ýurda girip çykmak meselesinde köp sany beýlek meselelerde problemler ýaşykýar, olam siýasat bilen baglanşykdy. Şoň üçin siziň elbetde guramaňyz jemgyýetçiligi işini alyp barmaly, guramaňyzyň öýden bir jemgyýetçilik guramasy hökmünde hasabanlyktır. Ýöne şol raýatlarymyzyň meselesini çözüp başlarsaňyz, bolýan isleseňiz, islemeseňiz, size ýam şol siýasatyň içine girýäňiz da, ol öýdüňize bagly adam däl. Sebäbi ine aýdaly raýatlarymyzyň biri ýurda gidibilen oklar. Ya ine eklenç meselesi kıyın. İş tapmandır. Yani pasport meselesi çözülen ok.
ya registrasiya meselesi, islenlik ya sağlık meselesi. Şoňa da Türkmenistanyň ne ilçehanasy ne konsullugy alada bildir ya alada da bildirmez. Olam görünüp duranda. Şoň üçin şo da ýa ilçehana hem etmeli işleriniň belli bir bölegi siz özüňizde almakçy bolýaňyz. Siziň ýan kaýdyşyňyz boýunça şol edilmeli zatlar var, siziň ýan gurrun edýän zatlaryň. Ola adatça yurtlaryň ilçehanalary ya konsulluklar edýär şo raýatlaryň aladasyň şo mesele barada. Emma gynansak da Türkmenistanyň ilçehanalary we konsullukları öz ýerine ýetirmeli funksiyalarynyň 90%-ni yerine ýetirenoklar yerine ýetirse bary o 10% yerine ýetirýändir da alyp görsek. Şoň üçin inni siz isleseňiz islemeseňiz şo bir giden zatda bir köp meselede ýene şo siýasata degmeli bolýar, siýasy işler bilen meşgullanmaly. Indi şol esasy ýöne bilinki siýasat bilen meşgullanyp däl hukuk tarapdan görüşip hukuk taýdan çözgütler gözlemek. Biram şol halkyň arasyndaky öňden gelýän käbir şuňloy meseleler boýunça mysal üçin birek bire ynamsızlyk, birek bireň arkasyndan geplemek, işlemek ýaly şuňlukay problemalarymyz bar. Şol agdy birligiň öňüne, jewsligimiziň öňüne palturýan. Ana şo zatlaryňa mesafy öňüne almak. Bizim maksadymyz birini bir ynanşmak, birek birege netijede biz jemgyýetçilik guramasy, bizni jemgyýet bilen has çynlakay görüşmeligine kanaat getirdik. Onum elbetde halkymyzyň içinden çykyp biläjek käbir hukuk taýdan hem kömekleri gerek bolanlygyny hukuk taýdan hem bollugy bermek, maslahat bermek. Bizim özümüz hukukçy däl ýöne eger hukukçylarymyzyň arasyndan okununy götüren hukukçylarymyz bar bolsa gelsinler, olaram hukuk taýdan şular ýalyk menem birleşdirmede kömek berjek bilýänimden. Şu taýynyň hukukyny men öwrendim, şu taýynyň hukukyny okudum diýen bolsa gelsinler, olaram gollap bersinler. Ýani şol şu guraman özü biziň hemmämiziň ýerimiz. Birimiz hukukçy bolup gelip gollap bermeli, birimiz içinde işläp, birimiz daşyndan gollap berip şeýdip biz öz aramyzda birege dayanışmak, sözüniň adyna da ýardymlaşmak diýip barda, dernegiň adyna da ýardymlaşmak. Biram eýitim mysal üçin bolup biler, bizine şolar ýazatdyran görüňüňe tutýar, gelecekde siýasy taýdanmy, hukuk taýdanmy, şu taýynyň nemelerini içinde seminar, konferensiýa berip, ýerleşmede plan, junta, plançada şolar ýaly konferensiýamyz ýa-da seminarymyz bar. Gelin sora beriň, nähil meseleleriniz bolsa gelin sora beriň. Bilmek isteýän zadyňyz bardyr, şolar ýaly şüpheleriňiz bardyr. Ana şonu şu taýdaky bolup bilen başyňyzdaky kynçylyklaryňyzy bilersiňiz, öwrenirsiňiz diýip şolar ýaly bilim taýdanam neme bermek isteýärse. Sizin merkeziňiz, sizin ýa guramagy öz boluşlar Türkmeniň öz boluşlary jebitleşäjek bir merkezi boljak da. O taýda ýa-ni ben düşünşime görä leksiýa geçirer ýaly jaý amma ondan islenip temadan meden tema bolsun, iqtisat tema bolsun ýa ýuridik mesele bolsun. Eger türkmenler bir ýa ýöne oturup bir özara pikir alşaýyn diýse bir İstanbul'um näme Türkmeniň ýetat jemlenşen ýeri da bir barar ýaly oturup çaýlaş, gaýdar ýaly bir işlerini dökerýärem, ýer berek da ýerem. Ana şolam sizin guramaňyz şol funksiýany şol funksiýany ýerine ýetirmeli da, şeýlerak bolýar. Hawa şeýle bolýar, ödem şu gurama her bir ýyleşimiz öň içilik siýasaty ýene goşulmak ýyleşmeliň hem bollugy esasynda gidip barýar. Hakykatdan şu günü açylmagyna da şolaryň köp goşandy bar. Şu taýdan hemmetine de minnetdarlyk bildirýän. Her bir adam alad etdi, görüşdi. Şol halkyň öz döreden guramasy watandaşlar. Biziň hiçlik onun üstünde bir gram eýetçiligimiz ýok. Näme istegem şol siziň gollugyňyz saýasynda geldik. Näme istegem siziň berjek ruhudyňyz esasynda bir gidip gepleşikler ederiz. Guramalara, wakflara, bärden hökümetden bizine belediýe ýerlerde mer şolara çenli biziň girme hukumumuz var. Gidip garatlar talep etme, haýyş etme hukumumuz var watandaşlar. Bizi şu taýynyň iňuli ýerli idari amir diýdi valilikden ruhud alınıp açılan bir gurama. Häkimlikden hawa. Indi şu şodur özünde ýa kaýşy ýa siziň Türkmeniň adyndan çykyş edibiläjek bir resmi gurama da. Indi şu taýdan ýa maliýe meselesi barada da sorulun ýa çykmagy mümkin. Indi size aýdaly bir daşary ýurtda diňe Türkiýede ýaşap ýören, beýlek ýurtlarda ýaşap ýören biznesmenler, telekeçiler bardyr Türkmenistanyň ýa beýlekler. Size ýardam berjek diýse, olaram
size geçirer ýaly siziň indi bank hasabydan bardyr şeýle şu ýardam geçirer ýaly. Indi şu datlary açasan etmek meselesinde nähili siz bir iş görkezmekçi sebäbi şu pul meselesi ara gelende bir dawalaram bize çykyp berýär. Hani men plança dollar geçirdim, bir 5 dollar geçirdim. Şu men de 5 dollarymı niri sowduňyz diýip 5.000 dollarlyk wagty durýan illeşlemediň bardygyny biz bilýäs. Sabir soňky döwürde bolan zatlaryň biri da şolar ýaly dawa jenjeli öňüň almak üçin bir açasanlyk esasynda bir maliýe siýasatyny ýöretmek, gödöňde tutýaňyzmy? Şu nähili açyk boljak şu siziň alyp barjak maliýe näme işiňiz? Ya aslında bağış diýilýär-de bağış etmek. Yani şol näme maliýe gollugy bermek. Ya biz o yani derneğin nemesi belli. Biziň ne depterlerimiz var. Awa. Inha şu waseredim watandaşlar elimde inha depterim var. Ne şu taýda depteriň nemesi derneklerin karar depteri. Mesela üçün agdalaryň abanman depteri, abunaçylyk depteri, derneklerin dokumentasiýasyny ýöredilýän depterlerine şunun şu taýyny açsak, şu taýynda peçatlary bardyr. Şular ne şu depter walilik tarapyndan tasdiklanýar. Yani biz şu taýda näme iş etsek şunu ýazýar. Eger şolar ýaly watandaşlarymyz bar bolsa gelip men şu depterini görjek, näme aňyz bar, hani näme diýseňiz elbetde her bir gurumanyň özi ýani işi şeffaf bolýar edil. Yani aýdymlyk esasynda ýörer. Vatandaşlarymyň onu o taýda nämämiz ýok. Şeýle de siz soramasaňyzam hökümetde değişli bir gurama bolanmak üçin bir gelip barlap durlar. Biz ýene şundan başga ýene 4 sanaky biziň almaly depterimiz bar. Kim pul beren bolsa şoňa biz makbul kesip berýäs. Ondan biz nirek sowlanan bolsa biz şonu ýene makbul kesip şoňa kwitansiýa da o kwitansiýaň üstüne ýazylyp edilýär şo karajatlar. Şol atlan hemmesem ýöredilýär. Şolaram berdäki häkimlik tarapyndan tasdiklanýar şol atlar taýypalary. Watandaşlar bu atlar näme ýok. Yani niýetinde gowulup kömek etmek bar bolsa aslında bir beren 50 liran ýa-da 100 liran ýygyň hasap edip durmak gerekler. Onu wagtym görkezler. Netip bolsa hem ýa-da görürsiňiz geljekde nähili işler edýäs. Onuň bu guramaň başynda diňe bir öýdüňiz barmy ýa başga da barmy size kömek edýän? Egen näşle? Şu guramaň başynda diňe bir öýdüm däl, elbetde bu guramanyň guruçy agdalary bar. Geljekde şu dolanırış kadri şoň esasında kararlar alýan. Şu mysal şu depter karar depteri. Karar depterine şol guramanyň 5 san agdasynyň golu esasında tasdiklap şu taýdan kararlar ýazyp şoň esasında da iş ýöredýär. Yani kararlar alınıp edilýär. Bu taýda da öz başdak edilen o 5 adamynyň karary esasında käwir kararlar hemmesiniň agdy birlik bilen berjek kararyny käýgini köpçüligiň beren karary esasında şeýdip kararlar alınıp edilýär da. Indi ýene bir soraw bar. Şu umumyň türkmenleriň şu taýda Türkiýede bir dernek ýani bir jemgyýetçilik guramasyny öýretmek tagallaty birinji gede edilen o ne sizinki bir nowatdaky bir şular ýaly ýadymda. Mundan öňem şular ýaly jemgyýetçilik guramasyny öýretjek bolanlar boldy. Ýa biziň emriz aktiv bir student nämämiz bardy, illeşimiz. Şolam öz döwründe şu student ýaşlaň bir öz uruşly bir jemgyýetçilik guramasyny döwretjek bolup döwredip duran bir registrasiýa etdiripdir. Ýöne soň şonu allaw ýoly bilen Türkmenistana ýaketip şonu ýana ýok etdiler. Şu wagt nirde degen belli däl. Başda ony goşun gullugyna diýip görkezden boldular. Hatda video kadrlaram görkezdiler. Emma şondan hiç şeýle özünden habar hatyr ýok. Öz dili bilen şola bolan tasdiklanmady. Meniň goşun gullugyna diýibem ýa başga ýerde diýibem. Men türmede dälem diýdirmediler şoňa. Agdyndan söz eşitdirmediler. Ondan soň ne aralykda geçen ýyl gyzyl alma diýip bir ýaşlar topor bir zat öýretjek boldy. Olam indi esasanam şol Sapar Klimowň toporuny giyirýän ýaşlar şonu öýretdik diýip elan etdiler. Soň ondan bir hili hiç bir hil niye iş görüldü, ne netije göründü, enidem görünen o. Indi bu öýdi öýd bolşdy urşalar ýaly bir zat bolmaz diýip umid edýän biz gelýär da sebäbi döretjek bolanlar bar, döretdim diýenler hem bar bolun ýöne bir hili netije görünen o. Indi
şol ýanky gurulun edilýän gyzyl alma jemgyýetçilik guramasy bar. Şoň başynda şo kemigine diýip bir merdan diýip bir illeşimi bar. Tapyryp ýanyna çykyş edýän. Şol inhan şolaň uglan edeli bari näçe wagt geçdi, ne bir adamdan bir ýetseke de aýa geçendir bolýan. Hiçli toň netije bolmady. Olar üşýäm şo taýda şolar. Bir iş alyp bar ýarmy. Şolardan tapawlukda siziň guramaňyz nähil bir üýtgeşik iş etjek. Şolardan tapawlukda bir etjek adamyz nähilek diýseňiz lan watandaşlar, eger siziň gollugyňyz, siziň öz gollugyňyz bolmasa, şol gurama ýene ady gurama bolup galýar. Şonuň özü ýene gurama bolup galýar. Ýani şolardan tapawlukda siziň gelmeňiz, goşulmaňyz, bize käbir meseleler boýunça ýüz tutturmaňyz. Ýani elbetde türkmeniň şu wagt Türkmenistanyň men gözledim internet sayt boýunça şu wagt içinde jemi 3 tane gurama açylypdyr. Biri Türkmenistan talipler derneği, biri Gyzyl Alma, birim Atawatan Türkmenistan diýen biri var. Döwran biriniň advokat bir ýyllaşmanyň. Ne bulam dördüncü bolup meniň pikirimçe, mundan başgasyny bilemok. Ýöne hiç birem ýani halkyň derdi bilen dertlenip ýa-da şolar ýaly bir näme bir artykmaç bir näme girip göreni görmedik-de, sebäp diýseňiz şol Gyzyl Alma derneği guranlar bilen gepleşemde olaryň maýdandady biz diýdik kända teklip edip bolýan şolar ýaly iş edip bilýän şeýdiň şu türkmenlemede peýdaly bolsun zat diýip onu etmediler diýdi. Onu näme üçin etmediler? Onun özleri jogap bersin. Ýöne netijede biziň maksadymyz ni şol halkyň arzuny dinlemek, halkyň derdini dinlemek. Ýöne meniň hem edibiljek zadym ýok. Bir adam bolýar, şoň üçin goşmak ýene halkyň öz eline kat. Niştada bir soru var. Şol meňe işleşime göre şo Gyzyl Alma guramasynyň işiniň bir öňe gidip bermeýändiginiň hem bir sebäplerinden biri hökmüne göre koýulýanda, hukukanam şo guramaň içinden çykyp gaýdan oglan gaýdan aýdyşy boýunça şo taýda bir çäklendirme goýupdyrlar da. Ýani esasanam şo kemine diýilýän şo merdanyň inisiatiwaty diýen. Şo plan topordan bolsaňyz biziň ofisimizde, biziň jaýymyzda gelmek bolanok, plan topordan bolsaňyz onda bolýar diýilen ýaly bir hil şolary alalamak bir siýasat ýaly bir zatlary girdikdirler da. Şolar ýaly düzgün sizde boljakmy? Mysal üçin Türkmenler aýdaly haýtadyr bir siýasat toporuna, opozisiýon toporuna degişli adamlara gelmek bolýar, beýdekilere bolanok diýilen ýaly bir hili alalamak zady bolmady sizde. O zatlar etjek bolsaň onu gurama açmak gerekler, onu siýasy parça açmak gerek. Sen meniň parçamdan, sen ol parçadan olsaň menkä gelme diýjek bolsaň onu sen gurama açmalylar. Jemgyýetçilik guramasy bu. Sen jemgyýet bilen işleşmeli. Jemgyýetdäki adamlar bilen işleşmeli. Onun haýsy dinle de ýa-da haýsy parçany siýasy görüşde de haýsy nemede de velayetde ýaşaýany o zatlara hiç ýelek. Şo biziň esasy maksadymyz hem halky agdy birleşdirmek, jewsleşdirmek, birek-birege ökükünesiz, birek-birege ýardam edip esasy biziň Türkmenistanly biz türkmen diýmek. Şo taýda netijede biziň geljekde ýurdumyzda ullokan goşant berjek zatlar etmek. Odalam aýrala oturan sistema golluk bermek däle biriktirmek, gurmak esasy. Indi siziň şu etjek bolýan işiňiz Türkmenistanyň häkimetlerine bir alada döredip başlanady meňdeşde. Indi şu arada siz çykyş edip uradyňyz bolýan, ha bir küçünnükde hususana mene şu geçen bazar güni aýyň näçesi şonda 20-nji iýulna siziň öýüňizde bir kursa bir näçe adam girip sizi urup ýenjip bir düşünükli sebäplere görä size azar berdiler. Ödem şo yerli türkler men bilişime göre şonu edenler. Şoň öň ýanam Türkmenistanyň şu Istanbuldaky konsullugyna baryp konsul bilen ýüzbeýiz oturup gürleşipsiňiz, siz öz maşgalaňyzy getirjek bolýaňyz, aýalyňyzy, şagalaňyzy getirjek bolýaňyz, oňa da ýol beren oklar. Bolmasa ha bir küçünnükde Türkmenistanyň uçar geldi bir giden ýol olşuly. Ödem ýarty şol boş gelipdir şol uçaryň. Ýerem bar, uçaram gelipdir. Ýöne näme düşünür? Şo adamlaryň maşgalalarynyň birleşmegine hiç ýol beren oklar. Esasana mene seriýaly. Indi şo taýda siz açyk per gürläpsiňiz konsullukda bir konfliktde de giripsiňiz. Ýani Türkmenistanyň şo konsulu bilen Murat diýerler madyna familiýa, näme bilen mok. Ýani merdan bir kömekçi bar. Ýani ondan soň şo uçar gelenler 15-nji iýulda siz
İstanbul'un aeroportuna barypsyňyz, şo taýda gelen türkmenleri öz gözüňiz bilen görüpsiňiz, käbirler bilen şo taýda guruluşdyňyz hem TikTok'da gün efirde şonu siz ýazgan näme de berdiňiz, efire de berdiňiz. Şol aralykda da şo taýda da ýene de şol konsullugyň işgäri bardyr Merdany. Şo İstanbul'un aeroportuny sizem oňla görüşipsiňiz, şo taýda da ýene de siziň araňyzda belli bir konflikt ýüze çykypdyr da. Ondan soňam şu atlaň netijesi ýaly öz bolşly bir zat siziň öýüňizde ine geçen bazary ony 20-nji iýunyna siziň gapyňyzy urup açyp bir ruhsat ýagdaýda ellerine de hiç ýyl suwdyň karary ýok, prokuraturanyň karary ýok. Özlerini polisiýanyň işgäri diýip atlandyryp özlerim garajdan eşikli diýäňiz da siz soňa gürleşdim buna. Şunu ýaly bir zatlar bolup ýör. Endi men diýjek bolýan adam. Siziň şu deriňe ýanky gurama döretmek, jemgyýetçilik gurama döretmek baradaky ideýaňyz şu zatlara sebäp bolup ýören bolaýmasyn? Aňyrdak Türkmenistanyň hökümetini, häkimetlerini oda düşüp ýören bolaýmasyn? Şeýle bolup biler. Şol wakany men çalarak illeşdirmede düşündüreyim. Şol wakan näil boldy? Men akşam saat 10-11 toraklary TikTok'da göni ýaýlymda illeşdirmeden gepleşip oturdum. Efirde de bir 120 bolay adam bardy. Şu zatlary näme gürüňleşip oturan ýagdaýymyzda bizim Türkmenistanymyzyň balkonuna ýani gepleşik eden ýagdaýymyzda balkondan näme girdi de bir 4 sanak Türk raýaty girdi. Olam 4 sany ýyldaşymyz geldi de näme üçin efir açyp oturdyň ýap efir diýip ýanky Türk polisi dik giren raýat eşigindäki adamlar bize düşündürjek bolan zady sen näde Türkmenistanyň nemesini efirini aýdyp görüň oturan zatlarmy ýapmakda da sebäpli gelişinden efiri ýapdyk diýip men efirde oturanym bilýän meňdeş çalymda. Şo taýda şolaň bir ýeriniň ýüzi nämäde düşdi? Siziň şo kadryňyzda efiriňde düşdi. Şoň suratyny siz soň screenshot edip alypsyňyz, ýani men şonu görkedeýin. Raýatlarymyzda mende şo surat bar. Ine şu taýda şu görünýän ýüz, ine şu öňdäki duran adamyň ýüzi şol Nur Muhammed'in otowuna kursak giren 4 sana adamın biri. Şu yerli Türkiýanyň yerli raýaty, bu polisiýanyň işgärimi ya agent mi ya Türkmenistanyň pula tutan bir satyn alan bir huliganymy, banditimi ya bir jenaýetkär mi belli däl. Eline ýöne ýa-ni kinişkesini görkezden bolupdyr, men polisiýa işgär diýip şo wagtda mine şuň ýüdi, şo wagtda meýlik Allah Muradow illeşmeden aktivistlerden biri Nur Muhammed dilen efirde oturdy, şoň ýüdem şu taýda düşüpdir. Ýöne şoňa da düşündiň şu efir gidip durka screenshotda giren şu şekil şu. Indi buňam kimdigi belli däl, bolmasa sede görkezipdir hem hamalaýyn hemen polisiýanyň işgäri bizdiýip bir şoň kinişkesine görkezipdir da. Ýöne täwamy belli däl on kimdigi. Sebäbi sizi akitmeýändirler hiç bir bölümi, polisiýanyň bölümine de akitmeýändirler. Şo taýda öýümizde oturan ýeriňizde bolupdyr, hemme bolan gurrun hem özlerim güýjülanypdyrlar, sizi urupdyrlar hem. Şundan şo. Ne şeýle bir zat boldy, olar näýelek boldy, geldiler de balkonyny ozaly bilen meniň hiç ýyl habarym bolmadyk bir sana kaktusyň aşagynda da şol neçe terişdesi ýanky esrar diýilýär da çekilýän çilim marihuanany goýupdyrlar, gapdagyna üçin ýazık gijik tereden goýupdyrlar. Bu kiminki diýip balkonyna goýup maňa şolar ýalyk bir zat ýönkejek boldylar. Menem diýdim, meniň habarym ýok şol zatlardan diýdim. Kim oýun bolsa şondan soraň ony diýdim ýani. Bidiň kem däl şo kaktusyň durşuny men kem däl diýdim. Mana men bu wagtlardaky duran kaktus menki diýdim de ony men özümkini görkezdim. Şoň netijesinde näme üçin sen kimden görýän diýdi? Men diýdim, meniň edýän işim belkim hak hukuk gözlemek işlerim sebäpli şu zatlardan näýle bolup oturan hökümetimizdir diýdim. Belkim şoňa değişdi şu taýda konsullugyň buyrugydyr diýdim. Gizliň buyruklardyr diýdim. Elbetde konsullukdan sorarsan ol meň işim diýmez, ol boýnuny dalmady. Ýöne diýmek meni düýne çenli şular ýazat bolmadyk zat, şu zatlar edemden soň gelip başlan bolsa, şu zatlar şu zady görkezýär diýenler bir bağlanşykly mukadiýanlar şu zatlar bilen. Siziň balkonuňyzda, men bilişime göre siz birinji etajda ýaşaýaňyzda, iň aşaky etajda siziň balkonuňyzda da daşyndan hem gelip bolýar, girip bolýar şeýlemi?
O taýda da ýanky şu ösümliklerim şu taýda durun aşagyna näme goýsam goýup size ýunkap boljak da neşe maddasyny goýýar, başga zat goýýar, ýara goý, bilemok. Bir zat goýýar etdiň siziň boýnuňyza ýükläp boljak da. Inni şu mesele boýunça inni şolaň güýjül olmagy, sizem gelip birinciden olaň eline hiç şeýle prokuraturaňa ruhsat ýok. Ýokman bolaýmaly, eger öýüňde küsüp kursak girjek bolsa olaň haky ýok. Ýa suwdyň karary bolmaly. Olam görkezip bilmendirler. Ondan üstesine olan kimdigen belli de. Olar hakyky geýmeli, öz formalaryny geýmendirler. Eger polisiýaň işgär bolsa polisiýaň formasy bolmaly olaň egninde. Olam ýok. Indi işte şu mesele boýunça bir eýlak ýüz tutmak, arz etmek planyňyz barmy? Hawoş taýynyň Cumhuriyet Başsawçylygy diýilýär-de, şoňa prokuraturasyna ýüz tutmak üçin täýap diýsen men olaryň polislygine men gatyr güwä geçip biljekkel. Täýap diýsen bir zady goýun bolupdyrlar, soňam tapan bolup alyp gitdiler, menem maňa işaret etmediler. Yani biraz çekeleşme boldy, elbetde ýeki özümden öýde çekeleşme boldy. Ütköş gurulmasyz näme zat ýok. Ütköş korkulu zat ýok. Ýöne söz adaşmasy esasında ol erkeň arasynda bolýan zatlar. Ondan düşündiler, soňunda da olaram öz pikirlerini aýdyp gitdiler. Bäht diýdi, seni diýdi, bir diýdi, şular ýalyk buzawa düşürjek bolýana meňzeş diýdiler. Özleriniň aýdan pikiri. Siz diýdi, şular ýalyk buzawa düşürüp diýdi, şeýdip Türkmenistany alyp gitjek bolýanlara meňzeş diýilen pikir bilen olaram öz pikirlerini aýtdylar. Köp sag bolsunlar, düşünmek bilen nemetdiler, herekete geçdiler. Ýöne men baş prokuratura bärdäk, baş prokuratura betjek ardymda da olardan näle şolary şo ýagdaýa getirenler kim? Şonu bilmek, arkasyndaky roly bilmek, arkasyndaky nemeler kim? Ýöne olar bilen şo ýerine ýetirjiler jogapkärçiligi çekmeli. Ondan kimdigini bilip bolar da, olaň arkasynda kimiň bardygyny. Ýerine ýetirjilerim ýankylar. Olaň öýleri düşünmänem gelen bolmaklary mümkin. Näme siziň gurrunňyzdan olaň öýleri siziň kimdiňizi bilmän, ýöne kimdir birini görkezmesini ýerine ýetirmek üçin gelip, soňam siziň şular ýaly blogerlik bilen meşgullanýanyňyzy, syýasat bilen meşgullanýanyňyzy görüp biraz şekinen bolmaklary mümkin. Şolam bolup bilermi? Şolam bolup biler. Anan onu ýen baş prokuraturaň işi anyklasynlar, görsünler, bilsinler. Şoň üçin men ene şu taýda soraw berilip düşünip bolmajak zatlar bar da, täýap diýsen ol polisiýanyň işgäriniň biri Ýerdaniýadan gelen jaň diýdi. 971 mi 97 diýdimi? Kod bilen aýlanan jaňdan geldi diýdi. Birem aýtdy, men diýdi şu geçip barýakam ýysyny alyp geldim diýdi. Yani men şo taýda da birine balkonnaky neşeňe ýysyny alyp köçeden geçip barýan adam balkonnaky neşeňe ýysyny alyp gelipdir, şeýle. Ola men ýok alamok diýdim da. Ondan näme ýetgewtiň derejesinde okuýp barmy ka ol? Köçeden geçip barýan adam gillenip koýdan balkonnaky gillenip koýdan neşeňe ýysyny alyp geler ýaly. Ondan Ýerdandan kimdir biri siziň üstüňizden hamala arz etmişin, şeýlem şo polisiýa. Şol işi bilen meşgul bolýarmyşyn diýip, şolary ihbar diýilýär-de, wizit beripdirler. Maglumat beripdirler. Onu gaty täsin zat sebäbi şuňa öýde goýran, öýren şu hili zat. Şuň öň ýanam men näme üçin ýatladım? Şo siziň konsulluga baryp konsullugyň işgärleri bilen biraz konfliktde gireningizde soň aeroportda konsullugyň işgäri bilen konfliktde giripdiňiz. Olam näme üçin konfliktde girýäňiz? Siz öz hukugyňyzy talap edýäňiz. Näme üçin siziň maşgalaňyzy getirenok, çağalaňyzy getirenok, emma başga adamlar gelip otyr. Olar näme para berip gelýärlermi? Näde gelýärler? Olam ul lokan soraw derejä. Şol konsulluk bilen emedilen aeroportda gawatlaşamda gepleşilen zat şol merdan konsullugyň işgäri. Yani bir de maňa diýen zat diýär, sen gitjekmi diýär, men sana diýip akideýini urdoýun niýe? Yani siz bilen söwüşde köpman siz akitýäňizmi diýdim. Şoňa açan akideň ýokmu diýdim. Näme üçin onu siz gowy etmek hak? Ardyşkaýet bilen edemizde akideň ýok. Näme adam gitjek bolup otýur. Ne şu wagt maňa bir illeşimiz çykdy da, şu taýy Türkmenistana gelende Gülýaly beden saglyk ýerine ýöne gelen wagty şu işlap gören ýerine bir beden tenşikes ýetipdir we indi şu wagt ýarawsyz ýagdaýda işlap bilen okuýpsyz ýagdaýda şolum 2 hektar ýüt tutupdyr. Şol geçen aýynkida da, geçen ýylynkida da, geçen aýyň 13-nde boldy, ýalňyşmasam biram 10 ýaşyna boldy şulay. Şol zatlaryň ikisinde de akidilmän üçin görüp otyrsa, yani goklaşýana akitjekden bolar. Onuň men aýtdym, sen men gitjek diýdim. Sen men hukukçylygyma jogap berýäň baramda diýdim. Türkmenistana hukuk taýdan diýdim.
adalat taýdan idim. Meniň edýän çykyşlarym üçin maňa başyma gyrdat gelmejene jogap berýän diýen berýän idim. Siz berýän bolsaňyz şol diýdim ömürde Omar Kulifo berşiňiz ýalymy diýdim, sen jogap berşiňiz diýdim. Ay o wagtlar men ýokdum diýär. Sen bolma diýdim. Sen diýdim hiç kim diýdim. Sen konsulluk bolup oturýarsyň. Sen hem şu wagt bir zat edersiň etdirsiň. Sen hem aýrarlarda oňa indiki gelenem ay men onu bilemok, oň işini tanamok, onu tanamok diýip bar şol jogapkärçiligi siz diýdim çekmeýäňiz diýdim. Şoň üçin hiç kaçan jogap berip bilmeýäňiz, jogapkärçiligi hem çekip bilmeýäňiz diýdim. Görýänmi? Aketmek dymdyrmak diýdim. Ana başlanýar söýdüňizde bölüp şu aýtjak bolýanlarym şo da görýänmi eger öljek bolup ýatan hastalar ýa-ni aralardan rak keseli bolup ýygyna gitjek bolup şagalaryň ýanyna gitjek bolup ýatan aýaly aketmediler. Çağlarına goşulmadylar. Bolmasa şu taýdan Türkiýede ýok boldy şolam. Ödem eline de uğraşlanan keselhanaň hatam bar. Ine şu ölýän şunu aketmeli, niri aketmeli, bolsa ýurduna goşulmaly hatam bar. Şona da şoňa hiç himayet etmediler. Emma atidiýaly aktivizm işi bilen meşgullanýanlar ýa-da adam hukuklary bilen meşgullanýanlar olar aketjek. Yerem tapjak, wagtam tapjak, uçuram tapjak. Aketmem näme gümüdene gidirjek ana şol ömrüde Omar Kulifo etişleri ýaly. Gümgüdere gidirecekler, gaýdyp setiniz çıkarjaklar. Ana olaň edýän aladasy, şu goşadyrnak içindäki aladasy şol. Olar ana öz etmeli borçlaryny ýerine ýetirmän, özlerini degişli diýär zatlar etjek bolýarlar. Olaryna şol nemeler we repressiw karatilni nemeler, guramalar bolýar-da. Şo Gestapo ýaly zatlar we adamlar idarlap berýär. O ilçihanaň işi ol bolmaly, ilçihanaň işi raýatlaň şolar ýaly kynçylyklaryna kömek bermek. Ýurda gidýänlerge aketmek, pasportlarynyň möhletini doldurup bermek, zat etmek, hastalan halyndan habar tutmak. Şolaň puly ýok bolsa şolary keselhana ýerleşdirmeli, bolsa şolaň çykdyjyny ödüsini almak, şol zatlar etmek. Beýle kana bir kadaly ýurtlaryň ilçihanalar şol zatlar edip berýärler. Emma bular näme diýär? Ýok, şol meseleleri gozlaýan adamyň tesini temetdirmek. Ana bulan bar meselelerini şöyle şol. Mesele çözmek bilen meşgulanan nokta gaýta şo meseleleri gozlaýan adamyň tesini temetdirmek, şolary aketmek, ýygnamak. Beýnan hakdan şolar ýaly. Umuman şu gurumanyň tutýan maksady öreýän bir bu maksat bolup görünýär. Geljekde de şoň öden bir öz boluşlygyna türkmenden bir jemlenip bilýän ýerine öwürülip bilse gaty go boljak. Ol bir diňe bir ýanky adamlaryň juridik taýdan kynçylyklaryna kömek bermek däl. Medeni taýdanam bir öz boluşly bir medeni ojagyna da öwürülip biler. Sowat taýdanam sowat beriji öz boluşly bir ojagy öwürülip biler. Adamlar baryp şo taýda leksiýalar dinläp bilerler, aýdaly. Dürli ýurtlar diňe bir Türkiýanyň öz işinden näl bilim sowatly adamlary daşyndan hem şagyryp bilerdiň öz boluşly bir lektorlary. Ya yuridik taýdan konsultasiýa berjek merkez bolup biler. Eger size ýardam berip ýan kaýdyşyňyz ýaly yürüyüşler barsalar, öz hyzmatlaryny meýletinçiler hökmünde hödürläp pul ödäýärler. Bir halka bir peýda etmek üçin pul süýnärler. Peýda etmek üçin barsalar, şeýdip yuridik taýdan adamlara kömek berip otursalar, bir ullukan iş, gatyly iş, ömür ýakyn tarihde görülmedik bir zat bolup biljekler. Şol zatlar uğruna bolsa. Şoň üçin şol ýerleşlenmeden watandaşlarymyzdan şu zatlara ýardam berip biläjek adamlar, yürüyüşler bolsun, ýa-ni Nur Muhammediň aýdyşy ýaly, biznesmenler bolsun, başga bir hünärmenler bolsun. Şolaryň baryp öz ýardamlaryny edip bermeli. Bu özi tutuş türkmen halkynyň iň bolmanda Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatly, Türkmenistanda raýatlanmagyň ýagdaýynyň goglanmagyna tarap bir ullukan bir ädim boljak, ullukan bir iş tagylla boljak. Onda gepleşigi şu taýda tamamlaýaly. Epesden gurrun etdik. Nur Muhammed. Ören minnettar gepleşige çağıranız üçin. Köp sag bolun. Geljekde ýerleşmeden şol açylan jemgyýetçilik programmada garaşýar. İçiniň yetmeçilikleri var. Arasynda şol zatlara medip otýarys. Netip bolsa beýska wagtda açylyşy bolar. O zatlary bardy diýene bir ýetirip durar. Hemmäňe de garaşýar. Bol yer hemmämiziň yerimiz halkyň birigen yer bolmak isleýär. Köp sag bolun hemmäňe. Hormatly ýerleşler, Türkiýede täze bir türkmeniň täze bir jemgyýetçilik guramasyny hasaba aldyran toparyň wekillerinden biri Goşutan ady bilen tanalýan Nur Muhammed bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Söhbetdeşligim jurnalist Allamrat Rahimov bardy. Men serip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.